Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vessalatu vesselam ala seyyidil murselin. Ellezî utiye ilmel evvelîne vel âhirîn ve alâ âlihi ve sahbihi ve men tebe'ahum bi ihsan ilâ yevmiddin. Maýyl bolmaň bu dünýäge dostlarym, Barça mundan oňa barsa gerekdir. Owwal aman ahyr iman istärin, Hak gulunyň myradyn berse gerekdir. Bir gün Kaf dagynda har Deçjal çykar, Bezäp eşegini zumurrut dakar, Ýa Mehdi öňünden toguny diker, Sowaşyp Deçjaly gyrsa gerekdir. Oşol dagda Deçjal nermaýa döner, Ýaňy başdan diniň çyragy ýanar, Medinede Isa asmandan iner, Saf gurup meýdanda dursa gerekdir. Asmandan Jebraýyl olara geler, Mehdi bilen Isa jahany alar, Medine şährinde patyşa bolar, 40 ýyllap döwrany sürse gerekdir. 40 ýyldan soň olar kylar safar, Gyýahlar gurap hem derýalar kemär, Ýajuj-Majuj diýerler mugjyza gopar, Maşrykdan magryba ýörse gerekdir. Faş eýlärim bir sözüm bar diýmäge, Dillerim öwrülmez any aýmaga, Jahan guryp narsa galmaz iýmäne, Bir-biriniň ganyn sorsa gerekdir. Magtymguly Magtymguly serden gitmez dumanym, Men Haka aşygam, ýokdur gümänim. Owal demde aman ahyr imanym, Ruzy kylyp bize berse gerekdir. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh jemian. Aziz hormatly jemaatlar, musulman doganlarym! Hudaý tebarek we taala okaýan jumalaryňyzy, taat we ybadatlaryňyzy öz keremli dergasynda kabul we makbul eýlesin. Inşaallah faizleň derejesini bersin, muttakylaň saadatyny bersin, bu dünýäde abraý ahyrda-da iman nesip etdirsin. Hudaý tebarek we taala her bendäniň muşkilini özi hel etsin, çün Allah muşkilgüşadyr, merizlerimize şefa, her bendäniň her ne geriftarysy bolsa şu jumanyň hurmatyna, jemaatyň hurmatyna Allah şolaň-da arzuwsyny bersin. Azizlem! Öz bilişiňiz ýalak ýaňky Magtymguly kakadan bir şygyr okydym, şü mubaýýen size bildirýä ki, men şu gün Kän tagaza-da boldy, hem türkmen doganlarymyz, iranly öz türkmenlerimiz, gardaşlarymyz, ogullarymyz, gelin-gyzlarymyz hem-de Türkmenistan doganlarymyz we beýleki ýerdäki ýaşap ýören türkmen doganlar-da olar-da emr etdiler, ahun-näde şu kyýamatyň alamatlaryndan, Deçjaldan, Ýajuj-Majuçdan, Dabbetil-Arzdan, Dutdan, we Isadan we Mehdiden gürrüň ber diýdiler. Biz şuň barada bir azajyk bir kembutlarymyz bar diýdiler. Indi inşallah şu jelesede şo kyýamatyň alamatlaryndan bir aýdarys, şa Hudaý Tagalanyň bildirişine görä. Ondan soňram inşallah galan gürrüňlerini inşallah indiki jeleselerde. Inşallah pik etýän üç-dört CD bolar. Inşallah o-da öz kysmatyna görä inşallah ony ejra ederis. Emma ezizlem, gürrüňden öňünçä, Hezreti Mansur ibni Zekeriýa diýen bir öwlüýä Allah zahid adam, beter takwa adam. Şu ezizler dünýäden geçjek bolanda bir ses edip aglady. Töweregindäkiler aýtdylar, Ýa Aba Mansur, näme diýip sen form edip agladyň, sen öljegiňi bilip agladyňmy? Ýa öljek diýip aglaýarmyň? diýdi. Şonda Hezreti Mansur bir kep aýtdy, Azizlem, ogullam, gelin-gyzlam, ene-atalam! Ýok, diýdi, men bir zatdan çürim aglamak, diýdi. Meň aglaýan zadym bir ýola düşüp barýan, diýdi. Şo ýoldan hergiz gidip göremak heniz, diýdi. Indi o ýolda näme hatarlar bar, ony men bilemak, diýdi. Şoň gaýraty meni aglatdy, diýdi. Pes azizlem, biziň-de hemmämizi şo ýola girmeli, gardaşlar. Pes hoşbahal ol adamlar ike, şu mahaldan şu ýoluň tedäriklerini görsünler. Indi şu günki aýdyljak gürrüňleň hemmesi şu kyýamatyň alamatlary, şolar biziň deňimizden geçip barýar. Üstümize geldi. Pes aňrymyz ýakyn bärimizden. Pe şeýle bolsa, biz ýany şu halat bilen, şu herekat bilen, şu tefekkurat bilen özümize bir yslahyýete saljak bolaýlyň. Allah tebarek we tealanyň ewamyrlaryna, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem getiren şeriaty bilen emel edip, inşaallah teala şu safarlarda hiç wagt horlanmaz ýana. Inşaallah behterin halat bilen, behterin tip bilen Hudaýyň huzuryna baryp, Resulallanyň mübarek perçemi aşagyna girmeklige inşallah nesip eder ýana. Inşallah. Emma dünýäden ötdi. Ogly dördülenji gijesinde dişinde gördi. Ogly aýtdy, Ýa ebeti, eý däde jan diýdi. Mä faalallahu bike diýdi. Allah saňa ne, sen bilen näme mamul etdi däde jan diýdi. Onda ol aýtdy, Jan ogul diýdi. Meniň ol etýän gümälemden beter agyrmyş diýdi. Beter muşkilmiş diýdi, jan ogul diýdi. Gaýrat et jan ogul diýdi. Ataň ýanak bolup, boş geljek bolmagyn eýäň ýanyna diýdi. Ol öwlüýä Allalar. Olar şikesti nebsi etýärler. Emma ezizlem, biz-de inşallah talaş edeýliň. Biz-de inşallah himmetde bolaýlyň tä inşallah Hudaýymyzyň ýanyna boş barmaz ýanak bolaýlyň. Emma jan ogul diýdi, Meni eltdiler bir adylyň adyl bolan patyşaň ýanyna. Şonda şo adyl bolan patyşa öwünde goýdular. Menden sorady, Ýa Aba Mansur diýdi, men saňa 70 ýyl ömür berdim diýdi. Tamamy mükellifatyňy-da men amada edip berdim eliňe diýdi. Hiç bir muşkilde seni goýmadym diýdi. Indi sen 70 ýyldan soňram öz eýäň ýanyna öwrüliň geldiň diýdi, indi näme getirdiň maňa diýdi. Eý musulmanlar! Eý ene jan, eý ata janlar! Eý ogul-gyzlar! Siz Allah tebärek we taala bizden-de sorajak-a, eý bendäm diýjek, maňa näme getirdiň diýjek. Hiç zat getiremok diýjekmi Allah? Ýa tamam haram zatlar eden haram zatlarymyzy aýtjakmy? Men palan-palan etdim diýjek. Diýip bilmersiň gardaş. Kemeriň gyrlar. Biliň büküler. Şermendilikden ýer ýarylmaz içine girmersiň. Bir oglanjyň ýanynda bir iş edip bileňok, bir oglanjyň ýanynda. Ozan sen Rabbul Alemin bolan Perwerdigaryň öňünde durup etlerin men şu işleriňi etdim diýibiljekmiňiz? Onda aýtdym, Ýa Rabbym, ýa Rabbym diýdim. Öz towanaýyma görä, 70 ýyl ömrümden 30 ýolam seň Käbäňe bardym, zyýarat etdim. Aç diýmedim, suwsuz diýmedim, paý-pyýada diýmedim. Zähmetimi çekdim, bardym şoňa diýdi. Munyňy men kabul etmeýän diýdi Allah. Hetmen bir zat bardyr. Siz emele guwanmaň adamlar. Emele guwanmaň. Ediň. Ýöne emele guwanyp aldanagamaň. Onda aýtdym, Ýa Rabbi, öz elim bilen, öz elim bilen 40 müň derhem Seň ýoluňda sarp etdim diýdi. Muny-da kabul etmeýän diýdi Allah. Onda Ýa Rabbi diýdi, 60 ýylyň içinde gündizine saýym boldum, gijesine-de kaýym boldum, ýa Allam, başardygymdan diýdi. Namazyňy okydym diýdi. Munyň-da kabul etmeýän ýa Mansur diýdi. Ýa Allam diýdi, 40 ýolamda seň ýoluňda jihad etdim diýdi. Munyň-da kabul etmeýän diýdi. Pes onda men seň ygtyýaryňda Allam diýdi. Men onda mundan başga zadym-a ýok ýa Allam diýdi. Men-de bir ajiz bende geldim gapyňa. Ýöne indi sen özüň näme etseň ed-a ýa Allam men getiren zadym-a şu. Meň hedýäm-ä şu diýdi. Boşa gelmedim ýa Allam diýdi. Hudaý tebarek we teala aýtdy, Eý bendäm diýdi. Keremiň eýesi bolan Gafur Rahym bolan eýäň şä'nine, keremine laýyk däldir diýdi. Şu hedýeleberine gelip däni ýene-de şuňa bir azap bermekligimmi diýdi. Ýöne Ýa Aba Mansur seni bir nyjat beren zat bar diýdi. Ýa Rabbi Allah diýdi. Şo lähzede jan ogul, Hudaý tebarek we taala meň dünýäde gezip ýören halatymy falan ýoldan barýan ýolumy maňa görkezdi. Eý Mansur, ol dünýäde falan günde falan sagatda falan dagygada falan ýere barýardyň gözle şaýt sähnäni gözle diýdi. Şeýle gözledim, görsem men o dünýäde falan ýoldan barýan ýolum gördüm, oguljygym diýdi. Barýardym ýoldan. Emme ýolda bir tiken ýatanmyş. Şu tiken beýleki musulmanlara yza beramasyn diýen niýet bilen. Şo niýet meň ýüregime gelende meniň şeklim bir üýtgeşik bolmana durdy diýdi. Şo sähnede görýän diýdi ahyry. Sureti kân der vücudet galyp est, Hem be an teswir haşret wajib est. Näme emel etseň o taýda teswir bolup saňa kökezilýär. Adamlar wezde men şu tikeni aýyraýyn beýleki adamlara yza bermesin diýen niýetimi öwremde Allah Taala meniň sypatymy bir üýtgeşik bir mahluk edip goýdy. Wezdidigiçäm özüm şuňa wezdäsim gelýär şony diýdi. Jan ogul diýdi. Emma bir adam günä mubtala bolup, günä iş edip oturan wagtynda o taýda näme teswir bolar Hudaýyň ýanynda? Aýa şu teswiri özüň gözläp bilersiňmi? Gözläp bilmersiň adamda. Gözläp bilmersiň aýal doganyň. Emma şu tikeni aldym. Özüm-de gözläp gün sähnede. Elim bilen aldym bir bendäň yza bermejek ýerinde goýdum. Allah aýtdy, Eý Mansur! Seniň şu niýetiň bilen eden işiň sebäpli seň tamam amallaryňy men kabul etdim diýip, derejäňi berdim. Musulman kim? Musulman, Eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammed Resulallah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah bilen girdiň hattyň içine daýra. Emme mu'min bolýaň ahyry. Musulman diýerler ol adam ki, bir musulman şonuň elinden dilinden mahbuz bolmaly. Bir adama yza ýetirmesizlik bolmaly. Bir adamyň ýüregini ele aljak bolmaly. Şuňa diýerler musulman. Şu zatda seni ertir men nijat berjek, ýogsam bakuýa namazamyzda, bu tutýan aradalamyzda, bu etýän haçlamyzda, bu okuýan Kuranlamyzda, bu etýän ilimlemizde aýa munda bir ruh barmy? Ruh ýok! Nämäň ruhy bar bularda? Bularda ruh ýok aý. Ýöne bir teswir emel etýär ýöne. Siz şu hekaýatdan nämäni belli etdi? Bir adamyň Aýagynyň aşagynda bir yza berýän zady aýyrmaklyk sebebi magfyrat we rahmet bolan bolsa, aýa bir bendäniň ýüregini döwmesizlikde ýa bir bendäniň göwnüni ele almaklykda, şoňa mähebbet etmeklikde hä aýalyň bolsun, hä ogluň-gyzyň bolsun, hä gelniň bolsun, hä iliň-günüň bolsun, onda näme fazyletler, rahmetler we bereketler bolar? Biz ýol tanyman ýok biz. Biz ýoluň içine girip bilmän ýok. Ýöne fakat adam ýöne daşymyz adam. Eger meň içim şuma kökezilse hiç kim meni gözläp bilmez. Biz dahymyz adam ki şuma. Bir adam Allahu ekber Allah uly diýdi bardy nirä gezip ýok pikirlenip. Sen Allahu ekber diýýäň. Allah sežde edip otyň, Allah ruku edip otyň, Allah teşahhud okyp otyň. Sen ondan gelen gitýäň başga ýerlerde gezip ýör. Siz ezizlem geliň bizäni inşallah Hudaýyň ýanyna indi Boş barmajak bolaýlyň, talaş edeýliň. Biz-de hemmämiz barýak şoňa gardaşym. Indi ýakyn, indi ýakyndyr gardaşym. Biz musulman doganlam, azizlem, Hudaý tebarek we taala biziň-de ýüreklerimize yslahyýet bersin, towfik hidaýet bersin. Hak hakykaty tanyp, hak hakykaty bilip, Bir zadyň mana mefhumyny düşünip şoňa ýoluna girsek, inşallah şu edilýän emellerde, şu edilýän ybadatlarda şonda magz bolar, ruh bolar. Ruh bolmasa meň jesmimden näme peýda? Meň ruhum elimden alsala, meň jesmim ýatar-da, tesbi ybadat etýän ybadatlarymyzda ruhy bolmasa ol ýatar, asmana çykmaz, hatda bir wejep asmana galmaz. Ol ruh bilen gitmeli asmana. Peşi ybadatda-da ruh bolmaly. Ynsanyýetde ruh bolmaly. Beşeriýetde ruh bolmaly. Näme diýip Allah we lekad kerremna beni Adem etdi? Şu ruh sebäpli. We nefahtu fihi ruhi. Peşi ynsan hiç mowa baisi nabudy ýok ynsanda. Hyýal etmäň ynsan nabut bolarmyka? Ýok, nabut ýok ynsanda. Ynsan jawidandyr. Ynsan bir aý hemişeki mahluk hak bolandyr. We lekad kerremna beni Adem ýany şu. Seň ruhuň şu mal dileni beren sen öleňä, sen o taýda zindigi ebedi etmeli. Behterin ýerlerde. Bir musafirede giden adam ýöne öldümi. Biz hemmämiz şoňa barmaly. Hop. Emma indi şu ynsan şu dünýäden girjek bolsa, dünýäden de geçjek bolsa, öňünçäk bir bäş alymy seýr etmeli şu adam. Sen, men hemmämiz. Indi göreýli şol bäş alym näme? Öňünçäk çün wagt daralyp barýa. Öňünçäki biziň seýr etjek alymymyz, azizlem, Hudaý tebarek we taala atanyň dilinden bir suw alýa, bir suw dafyk bolýa, şo ispiri bolýa, barýa enäniň rahminde jaýlaşýa, jaýgüzin bolýa. Ine, şuň ilmi bahiresi beren Hudaý tebarek we taala şuny hal edip, şuny terkip edip, teswir edip, şuňa bir teswirat berýä. Şuňa bir halat berýär. Şol ynsan şu. Pes ynsanyň owalky seýr etjek alymy alymy rahm diýýär. Alymy rahme näme diýilýär? Alymy rahmet. Alemi taharruk diýilýär. Taharruk näme? Ol enäniň böwürjiginden dürtüp goýberýär. Ene jan men bardyryn diýýär. Eý ene! Eý ata! Indi seň meşgulyýetiň artdy-ha indi. O nädire? Sen iýýäniňden ogluň iýýär. Içýäniňden ogluň içýär şo gabryň şo garnyň içindäki şo oglanjygyň-a. Şo rahymyň içindäki ýatan oglanlar. Şony gowja derk ediň adamlar. Seň çekýän howaňdan ot istinşak edýär. Biz oglan näme diýýär saňa? Jan ene diýýär. Gowy keplegin diýýär. Jan ene, gowy zat eşitgin diýýär. Jan ene, gowy zat gözlegin diýýär. Men şondan ibret alyp otyryn diýýär. Jan ene jan, halal iýgin diýýär. Haram meň garnyma, etime, ganyma doldurmagyn diýýär. Soňra muny öldüräýmeseň üzüp bolmaz jan ene diýip. Gygyryp otyr garnyňda. Sen ozan gitýäň namahremleň arasynda raks edýäň. Eý ene-ata, sen ozan gelýäň ogljygyňa, heleýiňe haram zat iýdirýäň. Hudaý Tagala şo barada aýtdy, Elâ bizikrillah tetmainnul kulub. Habardar boluň, kalplar aramyşa girer, ynsanyýetler aramyşa sataşar. Näme bilen? Meni ýat etmek bilen. Bes ene jan, sen ki göwreli, Allany ýat et, teswiraty gözle. Näme teswiraty? Näme zat boldy, näme zat gitdi? Men näme diýip geldim, nirä barýan, ogluljygym erte aýagy näme boljak? Sen şu zatlar teswire çek özüňi. Allanyň kelamyny eşit, zikrini et, tä oglanjygyň aramyş tapar ýana. Hop, mundan da tefsirine kän girmäli. Muny muhtasar diýip şu yzyndaky alamatlary eşitjek bolaýyn. Emma ikilenji, ikilenji alem alemi dünýä diýe. Biziň şu dünýämiz. Muňa alemi tedbir diýe. Tedbir. Eý ynsanlar! Eý zenana doganym, eý aýal doganym, eý erkek doganym, eý atajan, eý ogullam, eý gyzlam! Her bir iş etjek bolsaň dünýäde bir pikir edip görüň öňçä. Etjek işiňizi pikir ediň we alemi tedbir diýýär muňa. Öz kelläňize geleni birden edibermäň, bir çukura düşersiňiz, hergiz çykyp bilmersiňiz. Meşweret et. Sen pygamberden akyllymy sen? Akly kül Resulallah. Emme baýyň tefasil, akly külle bolsa, hatda şu liwany şu taýdan aýryp bu taýda goýjak bolsa, eshaplary çagyrýar, meşweret edýär, men şu liwany şu taýdan şeýle aýyrjak. Bu näme akly ýetmänmi pygamberiň? Akly ýetýär. Ol akly kül ahyryn pygamber. Hudaý Taala oňa ilham, oňa wahyý berip otyr. Atdan huzury tapyp otyr Hezreti Jebraýyl. Bir iştiba etjek bolsa öňüni öňi tut gelýär. Onda-da özem geňeşip otyr. Näme diýip, şo bize sünnet bolsun diýýär. Sen bolsaň sünnetden peýrewi etmeli dälmi pygamberiňden? Meşweret et. Pikir et. Şu wamy alsam näce bolar? Şu öýi salsam näme bolar? Ertäki gün men oglanlam näme bolar? Men özüm gabra girdim näme bolar? Pikir etdiňmi şu zatlary? Pikir etseň, pikir etseň almarsyň a bu wamy. Aldyň indi nirä bardyň? Nirä barjak? Nirä ýetjek şony aýdarmyň? At aldyň, gyzyldan saldyň. Ha näme etdiň? Berekella aldyň, kimden aldyň? Alladan berekella aldyňmy? Perişdeden bereke aldyňmy? Pygamberden bereke aldyňmy? Saňa länet aýdýan. Länet bolsun o ruha diýiljek o perişdeler. Kesif halatda çykjak natma. Türkmen aýtýar ýedi ýedeniň ýedi ýaňa zerer ýetip diýýär şudur. Sen wam beren Allaň ýanyna barsaň ýedi asman porsut ýaňysyz adamlar. Her ýedi asmanyň içindäki perişdeler size länet aýtýar. Länet bolsun şu ruha, länet bolsun şu ruha. Gel wam Alla sal jaýyň bereýin. Ha. Pes tedbir, bir alem tedbirdir. Emma üçülenji alamyňyz näme? Üçülenji alem alemi nowm ýa hap, uky. Bir istirahat uky. Alem istirahat bi. O nädire hem perişdeler istirahatda, hem galam istirahatda, hem özüň istirahatda. Saňa günä ýok, sogap-da ýok. Zamany sogap bar, näme niýetiň bolsa. Niýetiň bolsa Hudaýa men ukudan sag-aman turagasam, ybadatyňy edeýin, bir bendäniň elinden tutaýyn, tesgir bolaýyn, ajyzlara diýseň saňa sogap ýazylyp otýar, ýatykaň. Bir gözde biz özüni oňaramzak, işi oňaramzak. Hop, mundan-da geçeýli. Emma dördülenji alemi berzah diýen bar. Öleňden soňam seni gabyrda goýýandyr. Ne o dünýäde, ne bu dünýäde. Bir indi nezaret, ýagny sen edenje işleňi bir kökezýärler saňa. Onsoň nädýär saňa? Nädýär? Eden işimiz şu boldy. Hop. Emma indi bäşilenji alemi kubra diýe, muňa sahha-da diýe, saat-da diýe, tamma-da diýe, kyýamat. Hesap-kitap indi. Gel, falan kesiň ogly falan kes, gel tereziň başyna indi. Haý, kemer gyryljak wagty indi şda. Her insan şu zatlary indi biz seýr etmeli, seýr etjek bolmak indi Hudaý indi biz haýatymyz wagtymyzda-da bolsa, şu haýat wagtymyzda-da indi kyýamat ýakynlap dünýäden indi tamam zatlar geçmeli bolsa, Pygamber sallallahu Allanyň bildirişi bilen ilmi bahyrasyndan ilham alyp, Hudaý Tagala oňa bildirdi, kyýamat geljek bolan wagtynda bir näçe alamatda wujuda gelmeli adamlar, eý jemaatlar, indi biz şuňa gowja töwekgel eýleýin indi. Ondan soňram ne on zat zuhur etmeli. On zat zuhur etmeli. Ýagny gelmeli öňe. Emma bir alamatda gelmeli, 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 indi alamatda tamam boldumy, on zat zuhur etjek indi. Indi şu on zat näme? Indi şoňa töwekge ediň indi, zehiniňizde saklaň. Owwalkysy şu zatda bolandan soňram, alamatda gelenden soňram Hezreti Isa aleýhissalam. Ikilenji Hezreti Mehdi geljek. Indi aýtýarlar, Isa bilen Mehdi ikisi bir adamdy. Munda kime bolup ýören bar? Mutaraddit bolup ýören adamlar bar. Indi inşallah taala şu CD-lere gulak assaňyz, inşallah taala tamamy zatlary inşallah derk edersiňiz. Hop, ikilenjisi, emma owalkysy Mehdi boldy, ikilenjisi Isa boldy. Üçülenjisi Deçjal geljek. Dördülenjisi Ýajuç, Majuç geljek. Bäşilenjisi bir gara tüsse geljek. Ony Hudaý Taala özi Kuranda aýtýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrejim, Fertakyb ýewme te'tis-semâ'u biduhanin mubin, ýagşan-nas. Eý adamlar şo tüsse gelmäge habardar boluň. Ýeri asmany gabajak, adamlary gabajak, gitjek ýeri heýran-weýran boljak. Şondan öňçe habardar boluň. Indi bi duhan ýerleri janyň kyrkyra gelende-de bir duhan iýýär. Näme etjegini bilmersiň. Ogul-gyzyny alyp juda düşüp barýar. Malyňy alyp berip barýar. Nirä barjak, näme boljagyň belli däl. Emma altylanjysy Dabbetil arz diýýär. Bir heýula, bir möjekle çykjak, heýwanat çykjak. Indi bulaň-da tefsiratlaryny inşallah aýdarys yzynda. Ondan soňra indi sekizlenjisidir, Gün diýenleri aşakdan doganak, Gün hemişe ýokardan dogýar, emma şol Gün aşakdan dogjak. Emma indi dokuzlanjysy, indi sekizlenjisi boldy. Indi sekizlenjisi adamlar şu zatlar bolmakaý bir hasp boljak. Hasp diýen näme? Ýer çekjek adamlary. Öwünçäk çekjek ýeri maşrykdan. Maşrygyň adamlaryny ýer çekjek Hudaý Tagalaň emri bilen. Ondan soňra magrypdakyleri ýer çekjek. Ondan soňram ýeriň ortasy şu arap memleket habar miýan edýändirler. Indi şundan gopjak. Üç ýolam bir hasp başlap şu on zat gelýär. Onuň içi hany indi Ýer çekjek zat. Biz owwal maşryk ýer çekjek, magryp ýer çekjek, ýeriň ortasyndan ýer çekjek. Hop. Emma indi şondan soňra indi dokuzlanjysy Ýemenden, Ýemenden, Ýemeniň ýurdundan bir ýel geljek, sary ýel, tamam adamlary derýa sowjak. Indi derýa ugrady, ugradymy, ýamaşandan indi onlanjysy bir ot turjak şondan. Şol ot adamlary gabajak, tamamy dünýäň ýüzündäki adamlary, hemmesini gabap, gabap, kowup, kowup, mähşer meýdanyna getirjek. Mähşer meýdany-da Beýtil Mugaddesdir diýip. Şu Beýtil Mugaddese ötürjekler şu adamlaryň hemmesini, şu ot. Şondan jyda bilmän hemme şuda gaçjaklar. Hemme ýeriň gabagyly dek. Fakat şoňa garşy hidaýat berjekler şu otdan. Indi şu on zat zuhur etjek zat gardaşlar. Kyýamatdan öwçä. Hop. Emma Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem rowaýat edip aýtýar, Hudaý tebarek we taalanyň 1430 ýyl mundan öňçä bildiren ilmi baharesi bilen şu boljak gitjek zatlary ýeke-ýeke gözüne kökezip, şony E'lany mewjudiýet berýär şol alamatlara. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek gözi bilen gören ýanak aýny şu zatlary aýdyp eşdirdi tamam ummatyna. Näme diýip? Şu pygamberiň aýdan kelamlaryndan, alamatlaryndan birisi-de hata giden däldir şu mahala çenli. Hemmesi wakaýyýete tebdil bolup barýar. Emma birnäçe inalekin porhanlar bardyr. Nujumiler bardyr, kahiller bardyr, olar-da güman etýändirler, gaýypdan habar berýär, aýendeden haber berýärmika diýýän, emma ýok, ol iştibadyr. Olaryň tamam etýän zatlarynyň köpüsi hata gidendir. Olar özlerini bu owhama okladylar, özlerini bir zulumata okladylar, özlerini nabudy okladylar. Emma pygamberiň aýdanynda hiç bir owham ýokdur. Hiç bir nigeranlyk zat ýokdur. Hop. Indi pes şeýle bolýan bolsa, Hudaý tebarek we taala näme diýýär? Öz Habibine öz ilminden bildirip otyr, Ve ma ýantyk anil hawa in huwe illa wahýu ýuha. Meň Habibim diýip özünden çykaryp bir kep aýtmaz diýýär, bizden eşara bolar, ondan soňram pygamber aýtmana durar diýipdir. Pes bi Hudaý taalanyň ilminden, derýaý ilminden bir katra pygambere berdi. Hoş, pes şeýle bolýan bolsa, Hezreti Huzeýfe razyýallahu taala anhu aýtýar indi jemaatlara şu alamatlar indi gowy töwekge ediň indi. Hezreti Huzeýfe razyýallahu taala anhu aýtýar bir bir gün Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýanynda otydyk birden ýerinden turdy nigeran bolup diýdi. Şonda tä kyýamata çenli boljak zatlaryň hemmesini beýan etdi diýdi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hatda zalym zalym terin patyşalar Zalym terim patyşalaň geljek patyşalaň enesiniň atasynyň adyny beýan et diýdi. Şu falankesiň ogly falan adam şüýje bir zalym patyşa boljakdyr diýip, şuň tamamsyny beýan etdi diýdi. Emma indi Hezreti Ali kerremallahu wejhu fermaýyş etýär. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär, Tizlikde meniň ummatyma bir zaman geler, yslamdan fakat Kurandan resmi galar, mesajitleri, Bilhazi zineti alat, ony öwmekde, ony zinet bermekde, ony tezýin etmeklikde aňrybaşa barandyr. Näme diýip, bi etibary ama ybadat, emma dini weýran etmeklikdir diýip. Mesjitler odanlarynyň peýdasy ýok adamda. Indi gulak asyň yzyna. Ýene-de Hezreti Pygamber aýtdy. Ulamalar ýeriň ýüzündäki mahlukatlaryň iňki terekesi bolar. Şu ulamalar. Kyýamat ýakynlanda. O nädine? Tamamy fitneler ulamadan turar diýipdir. Alym azmany älem azmany. Bu bir alamat kyýamatdan. Indi ulamalardan fitne döräp ugrasa biliň kyýamat ýakyn. Emma şol fitneler ýene-de öwrülip ulamalaryň özüne gaýdar diýipdir. Indi göreýli şu özüne gaýdar diýýäniň hal halaty näme? Azizlerim! Amallardan fakat resmi galar diýdi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Indi welin adamlar namaz okyýa, zekat berýä, Kuran okulýa ba halaty behterin sowt bilen, behterin halat bilen, behterin ahaň bilen. Aýa şu Kuranyň içindäki manasyna şoňa bir pikir edip okaýarlarmy şuny? Ýok. Fakat, hä, falankes gowy Kuran okuýar diýdirtjek bolup okuýar. Hany ruh? Ruh ýok gaýnymyň. Görýäs, million-million adamlar namaz okyp otyrlar, üşür berip otyrlar, zekat berip otyrlar. Iň hemme amallar etýärler. Aýa şolary bir nijat beren amal barmy şolara? Ýok. Näme edip orada ruh bolmandyr. Hop. Emma biz şu maksudy derk etmeli. Namaz okymakdan maksut näme? Kuran okymakdan maksut näme? Şony derk etmeli. Ýagny şoň halal, haram şu zatlaryny bilmeli eý jemaatlar, eý ulamalar, eý karyjalar, eý millet, eý adamlar, bizi namaz okyýas biz Alla ýakyn bolmaklyk nezer bilen okymaly, halaliýet halat bilen okyjak bolmaly. Kuran okyýas şoň halalyny haramy derk etjek bolup okymaly, ne biz sowtymyzy gowy edenimiň peýdasy ýok bu zatlara. Şol ybadatlarymyza biruh etmäýliň. Emma indi mesjitlerimizi, indi şuňa döw töwekge ediň alamatly ha şol indi. Mesjitler behterin zineti has bilen arasda, reň-bireň düşekler bilen, bahaly-bahaly çyrag-u lusturlar bilen pirasda, emma merdumi hedaýet etmekden daşdyr, näme diýip, oň ýerine mesjitde dünýäň gürrüňi köpeler diýip. Bu eýle boldy, bi beýle boldy. Eý, dini ýykmaň beýdip, gürrüň jaýy dälmi mesjit diýenleri? Bi ybadatyň jaýy, bir musulmany hedaýat etjek bolmaň jaýy bi. Indi gürrüň başga ýer gabyşdymy indi gelýäň mesjidiň içinde gürrüň etýäň ete. Täne, gybat, tohmet, aýny bir çörekhana etdiler mesjidi şuma. Emma ymam we muazzin hyýal etse o mesjit öz öýümika diýer. Seň öýüň däl ol Hudaýyň öýi ol. Näme diýip dualar kabul bolanok? Şu zatda bizde ýok. Hakykatda ýok bizde ýani. Emma indi fitne ulamalaryň ulamalaryň özüne öwrülip geler diýenden maksat näme? Ulamalaryň azizler, ulamalaryň da halaty bi murur zaman bilen öwez bolar diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Näme diýip olar rahy ruşd, hedaýeti terk ederler. Şo sebepden fesat jamaany doldyr diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Eger ulamalar Ulamalar dünýä we zalymyň şut ulamalar diýipdir dünýä we zalymyň-da arkasy bolarlar diýipdir. Näme diýip dünýä tama bolmaklygy sebäpli diýipdir. Bi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek kebi bi tagat näme kyýamatdan alamat hany şu. Şo zalymlaň nazaryna görä-de wagz etmäne durar diýipdir. Siz ulamalar hakykat wagz ediň. Hak aýdyň. Bir adamyň göwni üçin etseň olam göwni üçin bu wagz edamok. Eger etseňiz, siz şol kyýamaty getiren adamyň sebäp bolan adam sen bolarsyň. Emma şol ähli dünýä şolaň özüne janyny webal bolup ugrar diýipdir pygamber. Näme diýip? Allah we Resulallah we milletiň ýüzünden gözünden düşer şol adam diýip. Näme diýip pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar? Ulama diýenleri Allah we pygamberiň eminleridir, umanalarydyr ýeriň ýüzünde diýipdir. Madamike şol döwlet işine ýene bir teleke zatlaryň işine gatyşmasa diýipdir. Bir ulama haky ýok döwletiň işine gatyşmaga. Öz işiň beren bol. Döwlet özi näme etse şony et. Pes binaberin şu zatda eger bolýan bolsa, biz bil fitneý dünýä kyýamaty ýakynlapdyr. Biz adamlar, eý ulama, indi biz öz ulamalymyzy aýtýan, men başga ulamalar bilen işim ýok. Ýa indi şia doganlarymyzyň ulamalary bar, ýene bir zatlar, bular bilen işim ýok men. Indi olar öz fykhyna görä özleri jaýyzdyr. Emma biziň fykhymyza görä jaýyz däl. Biz fakat muti bolmaly, awamyry emre muti bolmaly. Biz üstümizdäki patyşa muti bolmaly. Madam ki biziň dinimize degmedi. Dine degse-de jaiz däl durmak. Şoňa görä hezreti Abdylla ibn Mesud aýtýar, Eger ulamalar diýipdir, öz ilmine emel edip, öz ýerinde sarp etsediler-de, sarp etseler, dünýäde serdar bolardy, kyýamatda-da täji ser bolar ulamalar diýipdir. Hezreti ibn Abdullah ibn Mesud. Emma mutewessifana olar dünýäni hasyl etjek bolup ilmini ähli dünýä sarp etýärler. Beýtmäň ulama doganlar. Hakykat bilen geliň öweliň. Del netije ähli dünýäň nazaryndan olar ezil we zelilli bolýar. Hop. Emma indi kyýamatyň alamatyndandyr diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Adamlar peýda bolar. Öz dünýä gürrüňlerini mesjidiň içinde ederler, mesjitde ederler diýipdir. Indi ýaňky weze şu aýdan gürrüňlerimiziň müşahede edip durdy ha indi. Şonda diýipdir, şo gürrüň mesjitde gürrüň edilýän bolsa siz diýipdir, eý ummatym şo mejlisde oturmaň, Hudaýyň ehtiýajy ýok o mejlise diýipdir. Dünýä gürrüňi mesjitde edilýän bolsa adamlar oturmaň şo taýda. Turuň gidiberiň. Baryň ýamaşa namaz wagtynda öwrülip geliň. We ýene bir alamatyndandyr diýipdir, bir zaman geler meniň ummatyma dini saklamak aýny eliň aýasynda köz saklamak ýanak bolar diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Aýa indi şo zaman näme gardaşlar? Hä? Näme diýip? Bir tarapdan görýär, fedaýy bidini we bihaýaýy we fahşa kuwwat tapypdyr. Muhiti fysk-u fujury serkeşi we usýan bir musulmana eger bir nuksany din gelse, şoňa hemaýat ýok. Emma bir fasyk, fajyr, bir teleke zat tapsa, bir teleke bir betbagt getire atala, şoň dosty köpelýär gaýta. Oň dosty ýüzde-de duranok, müňden-de aşyp gitýär. Emma bir musulmana bir naks ýetişse dinine, oňa hiç kömekçi ýok. Şoňa görä, Hezreti şair aýtýar, Şow hemdemi perwane ta suhte namuzi, Ba suhtagan benşin, şaýet ke to hem bisuzi. Pes din sebepli ýanýarlar bir oturyşyň adamlar. Ne dünýede ýanýarlar. Şeýtseňiz derejä ýetersiňiz gardaşym. Emma ýene bir alamatyndandyr diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Jahalat ilim göteriler, jahalat öwe geler diýipdir. Zenna, zyna köpeler diýipdir. Şeraphary raýyş bolar. Gumar düzüler bilen dolar diýipdir. Düzüler bilen dolar diýýän näme indi? Gumar düzüler bilen dolar diýipdir Pygamber. Ýagny men eşidýän şu mahal. Maşynyň içinde barýan adamlar Ikisi oturan bolsa, üçüsi oturan bolsa, dördüsi oturan bolsa, şu öňki gelýän maşyn jüftmi ýa täkmi diýip şonuň şumarasyny gumar etýär. Eý, pygamberiň aýdany geldi-ä doganlarny! Ýa şo ýüze bolan-ak diýip-de bir alyp galdyra. Ýa ol aýdan maňa aýdan işdi aýdyp aýtdy, ýogsa-da şu zatlar bolupdyr. Özi ýoldan barýarlar maşyn bilen. Hem öňden bir maşyn gelýär. Şu gelýän maşynyň şu maly täkdir. Ol diýýär, ýok, jüftdir. Eger şu jüft bolsa, men saňa on müň tümen bereýin. Ol diýýär, ýok, täk bolsa, sen maňa on müň tümen ber. Wezi gumar. Näme zindigiňi satýaňyz, diniňi satýaňyz? Näme edip oglanjygyň iýjek zadyny berýäňiz harama? Emma, ýene bir alamatyndan erkekler azalar, zenanalar köpeler diýipdir. Hatda bir erkege 50 zenana hökümet eder. Bir erkege 50 zenana şoň inelekiň serperestligini edip hökümet eder diýip. Indi bize entek entek görene inşallah belki entek bolmawersin bratlar. Ýöne başy şoň ugry özi. We ýene bir alamatyndandyr diýipdir. Zyna zenanalar dükançy bolar diýipdir. Şo zenanalar dükançy bolup ugrady, gorkuberdi. O näme diýip? O zenanalar namahremsiz o ýurtdan bu ýurda giderler mataý dünýä getirjek bolup diýipdir. O şäherden bu şähere giderler diýipdir. Mataý dünýä. Halanike öz öýlerini gabr ederler diýipdir. Näme namaz okymasynlyk sebäpden. We ýene bir alamatyndan zamana diýipdir, basym basym geçer diýipdir. Bir aýyň daha geçenini bilmän galar adamlar diýipdir. Eý adamlar, bilmeýän bu ýa hoşlukdandyr ýa nahoşlukdandyr bilemok men. Şu zaman şu zatlar boldumy? Öwün maňa özi biri aýtýar şunda men indi gürrüň edemok-da, o faýimiň ýanynda ýanýar. Ahun näde diýen men ejarenişin diýýär, hawa. Şu diýip bir aýyň haçan gelenini bilmän galýan. Bu pygamberiň aýdypdyr-da. Bu kyýamatdy hany. Fitneler zahyl bolar diýipdir. Bahylçylyk, ölüm, ölüşik köpeler diýipdir. We ýene rowaýatdyr. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemden, Bir zaman geler meniň ummatyma, merdum bihyýal bolar, halal haýsy, haram haýsy, ar haýsy, namys haýsy, şonda aýdarlar, Eý baba, bu zamanda halal barmy? Näme gürrüň etýäňiz? Meger bi heleýler öýde zyndan bolmalymy? Oda-da adamdyr-da, bula-da gitmeli-le bir gerdiş etmeli-le falan etmeli diýip, şu kepler döräp ugrar diýipdir. Emma şolar özlerini aldaýandyr, siz aldanmaň ummatym diýipdir. Eý erkekler! Eý zenana doganlar! Aldanmaň bu keplere. Heleýiň jaýy öýdür. Heleýiň jaýy öýdür. Emma ogryň jaýy zyndandyr. Oglanyň jaýy ilimdir. Biz azizler, geliň şu halat bilen pygamberiň halaty bilen gideýliň. Emma halal kesip, halal ruzy ynsany gaýduw bende goýýandyr. Ynsany özüni we ähli beýtini apat belalardan saklaýandyr. Siz halaljak gazanyň siz, görüň otam sen ähli hanabadaň bilen näme bolýaňyz. O näme diýip? Çün Hazreti Sufýan Sowri aýtýar, El halalu la ýahtemulu sarf. Ýagny halal ryzkda imkany bilharjy bolmaz diýipdir. O näme halaljak kesip edipdir dagy. Näme diýip bilharjy etsin? Näme diýip tereke ýere bersin ony? Ýagny işi nuş-da bolmaz diýipdir. Işi nuşuň yzynda gezmez diýipdir. Pursaty ýokdur diýipdir. Ol hemişe Allah we Resulyň awamyryna muty bolup, gowy zindigi edip, Ymamyň, ymam, gowy zindigi etmekligiň pikrinde dur hemişe abraý iman bilen zindigi edip dünýäden abraý iman bilen geçmekligiň pikrinde bolar. Halal kesip etýän adam. Näme diýip haram diýen zatlar ynsany Alladan, Resulalladan, dindan, şeriatdan, jennetden daş etýän zatdyr gardaşym harama ýolyşma. Harama ýakyn bolmaň haramyň dosty bolmaň aziz adamlar. Şoňa görä Resulallah aýtýar. La yedhulul jennete lahmun nebete mine suht we kulli lahmin nebete mine suhti kânetil nar owlâ diýýär. Bir beden haram bilen ulalsa, haram bilen ulalsa jennet şoňa haramdyr, haramdyr, haramdyr diýipdir. Bir et Ýaňky haram zat bilen perweriş tapsa, oňa jähennemiň ody öwladyr diýdi. Ýene-de bir kyýamatyň alamatyndan gardaşym, Kitaby asmany bolan Kuranyň bäzisine ynanyp, bäzisine ynanmasyzlyk köpeler diýipdir. Aýny ýehudda ýaly. Şoňa görä Hudaý Taala aýtýar, Efetu'minune beba'dil kitab wel kafirun beba'd. Siz Kuranyň, kitabyň bäzisine ynanyp, bäzisine emel etmeýäňizmi? Bu Kuran hemme zadam aýdypdyrdy, hemme zady emel etdi. Gaç diýen zadyndan gaç, gaçma diýen zadyndan gaçma dogrujadyr. Eger şol ruba iýseň, derse diýseň, harama girseň, Kuranyň bäzisine emel etmedigiň haly. Indi sen ýohudyň deňine barýaň haly. Hudaý saklasyn. Indi şuny wagt daralyp barýar. Geçeýli basymrak belki nesip bolmazmyka beýle. Hop. Ýene-de Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir rowaýatda gelipdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem musulmanlaryň wezipesidir. Şu Kuranyň hemmesine ummatymyň wezipesidir şu Kuranyň hemmesine emel etmek diýe. Näme diýip şu barada Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar? Da ma yuribuka ila ma la yuribuk. Ýagny terk et ol bir zatlary ki seni şeke oklaýar. Hatda şeke oklaýan zatda terk et diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ihtiýar özüňe seni şeke oklamaýan zatlara. Şoňa ýapyşgyn diýip. Hop. Emma ýene bir alamaty Kyýamat dan her aýna adamlar bir zaman geler, adamlaryň üstüne bir zaman geler diýipdir. Ruba, derset, raýyç bolar. Tamamy adamlary damangir bolar ruba, derset almaklyk diýipdir. Ýagny özleri-de almasa-da, bermesele-de olary-da şol şol rubadan dadarlar diýipdir. Bu näce bolar ýa Resulullah diýenler, şoň çaňyndan, tozanyndan dadarlar diýipdir. Biz adamlary alut etmäň, eý adamlar! Ozan ruba alyp get berin, derset alyp, gowja jaý salyp muňa dana, eý, ula mal çagyryp, möwlit okutýan. Näme etsin bu? Oňki özi tütüni haramdan döräp dur. We ýene bir alamatdyr, adamlar wujuda gelerler, öz garynlary dilleri bilen doldyr diýipdir, aýny heýwan öz garnyny dili bilen dolduryşy ýalak diýipdir. Mal heýwan garnyny dolduranda, iýjek bolanda dili bilen iýýändir. Dili bilen çekip alýar. Indi adamlar garnyny dili bilen doldur diýdigi näme indi Hudaý Taala? Ine Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ýani bir dükançy, ýa satgynjy, ýa-da bir zat, bir zady aljak bolanda şu gelen adama bir öwmäne durar şu diýýär. Eýledir, beýledir. Sen bolansaň eýtýän, sen bolansaň beýtýän. O aýtýan kepiniň halaldyr, haramdyr, oň bilen iş bolmaz. Saňa şu zadyny satjak bolar. Şo heý bir hatarnak zatdyr-a. Eý, adamlar, meň-ä zadym şu gardaş, aldan almagyňda hoş geldiň diýýärler. O diliň bilen garnyňy doýurma adamlar. Şoň içine girdiň-ha sen indi. Sen ertir mükafatyny çekmeli bolýaň. Hop. Indi men muny muhtasar etdim, başga wagt bolmasa, ýogsa muň başga indi aýtmaly zatlar-da bar. Indi muny muny bir indi aýdyp geçireýin. We ýene-de bir alamaty diýipdir, ölüşi köpeler, hatda öldüren bilmez, näme üçin öldürenini bilmez diýipdir. O ölen-de bilmez, men näme diýip öldürildim, öldürildim-kam diýip, ony-da bilmez. Şu-da kyýamatyň alamatydyr diýipdir. O näme diýip, öldüren jähennemi, o öldüren-ä belli, ol haly, adam öldürdi. Emma öldürilen näme diýip jähenneme barmaly? Oň-da niýetinde bardy, birini öldürerin diýen niýeti bar-ha oň-da. Oň-da niýetinde şu bardyr diýipdir. Olam ikisi-de jähennemdedir diýipdir. We ýene bir alamaty, amanatdary adamlaň arasyndan aýyrlar. Amanata hyýanat ederler. Hatda bir adamy bir gadar täryp ederler, halaniki şol adamda imandan, takwadan başga hemme zat bar, emma takwa, iman şonda ýok. Onda-da şuny bir öwerle diýe eýle boldy, äý beýle boldy diýipdir. Emma bir adam bir gowy bolsa, halaty bolsa, o pahyr ýeke galar diýipdir. Indi muňa indi hadys al. Seýati alan nas zamanun tahluku fihi sünneti. Bir zaman geler meň ummatyma meň sünnetim syrylar diýipdir. Täze-täze gürrüňler tapylar diýipdir. Şo täze-täze gürrüňlere diýipdir, ýapyşan adamlaň dosty köpeler. Indi ýaňky aýdan alamatlaňa. Emma meň ýolumda bolan adam ýekeje galar diýipdir. Ýekeje galsaňyz galyň adamlar, Allah siziň arkaňyzdyr, pygamber arkaňyzdyr. Hop. Emma bir ynsana ilmi hakykaty, şerafaty, ahlaky nebewisi we sadakaty, sahawaty, rahmy, teslimi, selimi, ryza, sabr, töwekgel, isar, amanatdary, başga owsaplar şu bir adamda bolsa o bende ýeke galar diýip. Beýtmäň adamlar. Geç hakykat bilen bolaýly inşallah ol ýeke galsak galaýly. Emma ýene bir alamaty asman haraş jaýlar salynmana durar diýip. Şoňa-da iftihar ederler adamlar diýipdir. Meň jaýym haşy diýip. Seň jaýyň gabyr. O däl seň jaýyň. Bu näme diýip? Seýati zaman ala ummati. Yuhibbune sitte we teňsewne sitte. Yuhibbunel gusur we teňsewnel kubur diýipdir. Bir zaman geler, alty zady gowy görerler, alty zatdan ýirgenerler diýipdir. Ýagny ýatdan çykararlar diýipdir. Şoň owalkysy, Eý, belent-belent jaý salmany gowy görerler, o gabry ýatdan çykararlar diýipdir. Eý, işim gözüme döneýin, başym. Git o gabryňy abat et, ony abat ederin diýip. Enşalla. We ýene bir alamaty, üşür zekat nou tawan talakgy bolar diýip. Şu üşür zekat bermeli bolanda, aý şu tawan-a boldy-aý, bize bize biraz aýrylan-a, biziň gapdalynda şulja bolar diýipdir. Bir-de bir alamatdyr diýipdir. Hop. Emma ýene bir alamaty ilim öwretmek, ilim öwrenmeklikde şonda dünýä tama bolunar diýipdir. Eger sen palança berseň-ä saňa ilim okutjak ýa ilim berjek, şonuň üçin dil urar diýipdir. Bir-de gowy däl. Ýa bir aýatlarda Kuran okulýar, maňa palança berseň men okyjak. Ýene şu zatlar köpelýär ha adamda. Beýtmäň, şul alamatdyr-a kyýamatdan. Hop, bulardan-da geçeýli ýuwaş-ýuwaşdan. Hawa, ýene bir alamaty, adamlar öz zenanalaryna muty bolar diýipdir. Öwezine ene-atadan nafermany ederler. Ýa, diý, özüne dost-dogan bilerler, emme ene-ata dogany özünden daş ederler diýipdir. Aýdymçy heleýler, awaçy heleýler ýüze çykarlar, şerapkarlar köpeler, şu heleýlerden gözläp lezzet alyp, ondan soňra öýe gelende öz mähremlerini-de göz garaltarlar. Bu da aýdan. Öz aryny-da özüne aryny Göz garaltjak adamlar mes bolup, meslikden ederler diýýär bir zatlar. Hatda şu mahal şu zatlar bolupdyr diýip-de eşitýän-hä men özüm. Öz aýal doganyny dagy el urupdyr diýýär. La hawle we la kuwwete illa. Birde diýipdir erkekde ýüpek köýnek geýer diýip. Şu-da diýipdir kyýamatyň alamatyndandyr diýip. We ýene bir alamatlary, adamlary ýer çekmek, asmandan daş ýagmak, adamlar mes bolmak bilen hemra bolar diýipdir. Indi inşallah bu zatlar-a ýok. Hudaý jagala bizi daş edewersin. We ýene bir alamaty, ummaty Muhammedi bigadar garpzede boljaklar. Ýagny, şol ýehudlar, mesihiler wejep-wejep, geldi-gel şolaň yzyna düşerler diýipdir. Şola ýylanyň hinine-de girse, şo ummatym-da şoň yzyndan girjek bolarlar şo hile diýipdirler. Şeýle garpzede bolarlar diýipdir pygamber. Şu-da alamatdandyr diýipdir. We ýene bir alamaty, Hezreti Salebeden, o-da pygamber şöhretden rowaýat edip aýtýar. Eý, ulamalar diýipdir, ýagşy zady emrediň, teleke zatdan men edeweriň diýipdir. Wagty görýäňiz merdum ýagşy zatdan gaçýarlar, teleke zada hüjüm etirdiler. Öz dinlerini dünýä satýarlar. Bu gadar bahylçylyk rowaç tapýar. Her kim öz raýyna iftihar etýär. Şonda diýipdir, özüňi, hanawadaňy şolardan daş et-de, şolardan gaçyň bir kenara diýip. Hop. Ýene bir alamaty. Pygamber aýdypdyr, iki zalym patyşa wujuda geler diýipdir. Birisi Ýemenden, Kabile-i Kahtan diýen taýpasyndan. Birisi däni Gulamyň neslinden, Gulamlaň neslinden Jehjah diýen patyşa atly bolar. Şu ikisi bir zalym patyşa bolup dünýä geler diýip. Indi şu mal Ýemeniň şu bolýan gürrüňleri şoň alamatda bolsa bolamaly. Hop, ýene bir alamat Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, Habeşe bilen jeň etmäň diýipdir. Ta ol sizler bilen jeň etýänçä diýipdir. Näme diýip? Käbäniň hazynasyny bir aýagy küle bolan habeşeli gelip alar diýipdir. Şo Käbäni weýran eder, Käbäni ýykar diýipdir. Näçe ýyllap haj mowsumy galar diýipdir. Siz Hebeşele beren diýipdir uruş etmäň. Ahyr Käbe ýykyljak Hebeşäň elinden. Şoň aşagynda bir gençle bar, şonda Hebeşeden aýagy küle paýtyk bolan şo gelip şony aljak şo hazyna. Ýene bir alamaty, adamlaryň arzuw. Ölümi etmekligine köpeler diýipdir. Ýagny adamlar ölüm arzuw ederler diýipdir. O näme diýip? Bu din üçin däl, dünýä üçin-de däl. Elbet ki, dünýä gaçarlar diýipdir. Algyly, bergili bolarlar. Näme etjegini bilmäni, Eý, özümi öldüreýin, eý, Hudaý meni öldür, eý, meni ýok et diýip etgeni şu arzuwlary köpeler urar diýipdir. Men eşitdim şu mal bir entek bergili özüni öldüripdir diýende bar. Biraz eşidilse gelýän ha bu. Eý adamlar, geliň ol arzuwdan etmäliň. We ýene bir alamaty, Ahyr zamanda ol tory adamlar wujuda gelerler, bizahyr dost, emma yzyňdan hanjar urarlar diýipdir. Zahyrdan dost bolarlar diýipdir, yzyňdan hanjar urarlar diýipdir. Ýene bir alamaty indi, şuňa töwekge ediň adamlar, ýer dünýäniň ýüzünden malahyň heläk bolmaklygydyr diýipdir. Çekirtge. Şu çekirtgäň nesli gyryldy, kyýamat geldigidir. Şu ulakan alamatdyr diýipdir. Çekirtgäň aýrylmaklygy. Hop. Indi şuňa töwekge ediň, Hezreti Omar razyýallahu taala anhuň halyfat wagtynda çekirtge biraz gytyrak boldy. Pygamber şu ýaňky Hezreti Omar razyýallahu taala anhu ýatybilmedi, gije-gündiz aglap. Üç däne atly çagyrdy. Eý, doganlam diýdi. Ýürekde ýarylyp barýa diýdi. Sen git Araga diýdi. Sen git Şama diýdi. Sen-de git Ýemene diýdi. Gözleýän şu taýlarda çekirtge tapmaýaňyzmy diýdi. Agallam iki däne, üç däne-de bolsa alyp geliň çekirtgeden diýdi. Şonda üç atly gitdi. Şu çekirtge gözlemäne. Emma Ýemene giden näçe günden soram bir penje çekirtge alyp geldi. Şonda Hezreti Omar razyýallahu taala anhu bir uly ses bilen üç tekbir aýtdy. Allahu ekber! Allahu ekber! Allahu ekber! diýip. Näme diýip? Henüz şol kyýamatyň bir alamaty henüz bar, gelmändir diýip gitdi. Hoşal boldy. Eý adamlar! Özüňizi derňäp görüň! Näçe şu aýdylan alamatlardan deňiňizden geçdi, şu üstüňize geldi? Hiç ýüregiňize gaýgy düşdümi? Ýüregiňize gorky geldimi? Kimiň ýüregine gorky geldi şu mala çenli? We Hezreti Omar bir şekirtgäni ýok görmesinligi sebäpli gije-güni ýatmady aglap. Näme diýip, Hezreti Omar aýtýar, men Pygamber sallallahu eşitdim diýip aýtýar. Näme diýip sen bu formy agladyň diýenlerinde. Eý eshabym diýdi. Eý gardaşlarym diýdi. Men pygamberden eşitdim öz mübarek agzyndan. Ýa Omar! Hudaý tebärek we teala müň dürli heýwanaty halk edendir diýip aýtdy. Alty ýüzi derýadadyr, dört ýüzi düzdedir diýdi. Şo heýwanatlaryň iňki öwünçä kyýamat gelende öwünçäjik öljegi çekirtgedir diýip aýtdy. Şu çekirtge heläk boldy, aglaberiň diýip aýtdy. Inşallah indiki jelesede Hezreti Mehdi barada inşallah gürrüňini ederis. Hudaý tebarek we taala bizi şu alamatlary görüp, şu alamatlardan oýanýan bendesinden we Pygamber sallallahu ummatyndan aýlandyrsyn inşallah. Hudaýa Hudawenda ogullarymyzy, gyzlarymyzy afet beladan inşallah aman etsin. Hudaýa ýurdumyza parahatçylyk bersin. Emniýet bersin. Saglyk salamatlyk bersin. Küfri şikes bersin jan. Hudaýa Hudawenda alam hak bilen hakykat bilen emel edip inşallahu taala Hudaýyň razy bolan bendesinden bolup, Hudaýyň, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem razy bolan ummatyndan bolmaklygymyzy Hudaý Teala müýesser etsin inşallah. Hudaý hemmäňizden razy bolsun, diniňiz, dünýäňiz abat bolsun. Inşallah Hudaý Teala hemmäň etjek ybadatlaryňyzy, okyjak jumalaryňyzy inşallah Allah kabul etsin. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum we rahmetullah we berekatuh we ahyry da'wana elhamdülillahi rabbil alamin. Sag boluň, salamat boluň inşallah.